Salam hormatly watandaşlar. Sizin hemmäňize düýüzlenýän men özümi prezidentlik dalaşgary hökmünde resmi ıglan edýän. Maňa gollaw bermeňizi hem sesleňizi bermeňizi haýyş edýän sizden. Salam hormatly watandaşlar. Biz şu yığınak geçirdik. Şol meclisimizde saýlawlar geçdi. Ine meni dalaşgar diýip saýladylar. Men seni şagaly sadece Zaporojsk minip ýörkäň tanýan. Men etek şunun bilen saňa ýapşam ha. Düşündiňmi? Kuwat korporasiýada işläp, önüniň saňa adam boldyňa, sümükli. Agdyň gyşaryp gidipdir sen yalan sözläp, oýun otky. Siz hökümetin pulunu ogurlap, bizim ýagny halkyň pulunu ogurlap, atlar satyp, şu pulları ýardyňyz. Siz tutdular. Siz tutup bastılar.